Mesihi doğa dilekleri bilen tanışlık. Mesihler için doğa dilek köp türlü sebeplere göre mühimdir. Doğa dilek bizim kiçi gönlümüzü ve Hudaya garaşılmamızı görkezyer. Doğa dilek bizim Huday bilen gürleşen sohbetimizdir. Doğa dilek bizim isleylerimizi ve gorkularımızı Hudaya ayan edip parahatlık ve rahatlık tapmağın usuludur. Doğa dilek bizim zerurluklarımızı ve hayışlarımızı Hudaya yetirmeyin bir usuludur. En gen zat Huday bizim dileklerimizi eşityer ve olara cevap berýär. Hudayın gücünü durmuşumuzda ve başkaların durmuşunda görmek islesek, biz doğa dilek etmelidiriz. Doğa dilek arkalı Hudayın bardığını duyup bileriz ve onun gücü arkalı üytgäp bileriz. Doğa dilek edip vaqt geçirmek sizin durmuşunuzu üytgedýär. Doğa dilek etmekliğin belli bir ayratin vakti yok. Yöne köpler için gün başlamazdan ön, irden ve günün ahirinde akşam doğa dilek etmek adatı var. Şeýlehem, biz nahar yemezden ön doğa dilek edýäris ve çağlarımız yatmazdan ön doğa dilek edýäris. İbadathana yığnaklarında birlikte doğa dilek edýäris ve käwagt diňe doğa dilek etmek için ayratyn yığnaklarımız bolýar. Doğa dilek etmek için ýörite dini dilimiz yok. Tersine biz özümüze en amatly bolan dilde doğa dilek edýäris. Şeýle de bolsa mukaddes ruh suwa çümdirilmäni baştan geçirilen mesihler hem özlerine düşünmeyen ruhu dilde doğa dilek edýärler. Bu mukaddes ruh tarapından ýörite dilekde ulanmak için berilen dil. Mesihlerin doğa dilek etmeli ýörite yerleri yok. Şeýlehem bizim için doğa dilek etmeli hökmanı fiziki ýagdaýymız hem yok. Käbir mesihler diza çöküp ellerini peseldýärler. Käbirleri dik durmak ya da yöremek bilen doğa dilek edýärler. Doğa dilek edenimizde biz diňe ata oğul İsa ve mukaddes ruh bolan Hudaya doğa dilek edýäris. Mukaddeslere ya da mukaddes adamlara doğa dilek etmeýäris. Bu kitapta siz mukaddes kitaptan alınan ve doğa dilek edip boljak beýleki yerlerden alınan dürlü görnüşlü doğa dilekleri tapıp bilersiniz. Bu dogaların käbiri Zeburdan, käbiri bolsa mukaddes ýazgynyň beýleki bölümlerinden alınan. Bu dogaların käbiri doğa dilek bilen doly ýaşayan beýleki mesihler tarapyndan ýazylan. Olaryň sözleri size görelde bolup biler. Şeýlehem öz sözlerimiz bilen doğa dilek edip wagt geçirmek hem gowudur. Diňe sözleri ýatdan okamakda ayratyn güç yok. Olar jadyly däl. Biz sözleri ýönekey okasak, ýöne aydanymyzda ýüregimizdäki manylary aňlatmasak, bu diňe biderek wagtymyzy ýitirmek bolýar. Bu dogalaryň hemmesi her gün dilek etmek hökman däl. Ýöne her gün doğa dilek etmek üçin wagt sarp etmek gowy terbiye bolup durýar. Biz size Rebbin dogasyny Zebur ýa-da 2 başga da bir näçe dogalary saýlamagy maslahat berýäris. Siz öz sözleriňiz bilen hem doğa dilek etmelisiniz. Şeýlehem her gün nikey ynanjyny ýatdan okamak gowudur. Biz size Hudaýyň ak pata bermegini ve dilek edýärkäňiz onuň özüne size has köp ýakyn etmegini dileýäris.